Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiň ýordamyna bagçylygy ösürmek, meýweli baglyň bol hasylyny ýetişdirmek, halkymyza bereketli topragymyzda ýetişdirilýän gök bagçy hemde datly meýwe önümleri bilen doly öpçün etmek baradaky aladalarynyň çäginde Mary vilayatynyň ýere ýerlerdir bagwanlarym köpleri nutgalyk işleri alyp barýarlar. Olar oba hojalyk ekinlerini gowna jaý ýydak etmek bilen birlikde meýweli baglyň dürli görnüşlerini ösürip ýetişdirýärler. Hormatly prezidentimiň ýordamynyň bagwanlaryny berýän giň şertlerinden, kömekdir gollawlarynyň ruhlanyp tutan ýerli zähmet çeken Mary vilayatynyň Sakarçäge trabynyň Watan Daýhan birleşiginiň tejribeli bagwanlarynyň daýhan ihlasy bilen ýetişdiren ekologiýa taýdan arasy ýokary ýyly meýwelerim ak bazarlamyza münasip orun tapýar. Bagwanlar häzirki wagtda öz kärini ýerlerini we onuň töwereklerini biziň topragy howa şertlemizde ösürip ýetişdirilýän almanyň, armutyň, üljeniň we beýleki meýweleň dürli görnüşleriniň bereketli hasylyny ýygnamak işlerini gyzgalyňly dowam etdirýärler. Olar türkmen topragyna beten görsün gözüň dokunurýan datly meýweleň önümlerini terligi bilen ýordamyň ak bazarlaryny ugratmaň hötdesinden gelýärler. Alçylar tarapyndan uly islege eýe bolýan şol meýweleň agla we böleginiň ýokary ýyly sapma görnüşli baglaň hasyly bolmagy aýratyn bellerliklidir. Bu ýerde ösürip ýetişdirilen dürli görnüşli meýweleň bereketli hasylyny synlanyňda bagwanyň çekýän zähmetiniň ýerine düşýändigine aýdyn göz ýetirýärsiň. Bagwanlar hormatly prezidentimiň taýşyryklaryna laýyklykda özlerinin daýhançylykda toplanan baý iş tejribelerini alman gazananlary bilen puta ornaşdyryp alyp barýarlar we her ýyly öz ýerlerine sapma baglarynyň ýüzlerçe düýbüni ösürip ýetişdirýärler. Bagwanlar meýweli baglar köpçüliklerini ösürip ýetişdirmekde özlerine ähli babata döredip berýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.